Salam ele hormatly adamlar. Garaşdan baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Garaşdan baqy tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyny alyp berýän işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne münasip ýürülükler bilen üstünlikler başlanýar. Muň şeýledigi hepden dowamyny wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiqlaýar. 18 noýabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow bilen Katar döwletiniň emiri Tamim bin Hamad Al Thanynyň arasynda telefon arkaly söhbet boldy. Telefon söhbetiniň dowamyna Türkmenistanyň prezidenti hem Kataryň emiri iki tarapyň hoşniýetli erkekleriniň tijesine üstünlikli üstürilýän döwlet aragatnaşyklarynyň ýokary derejesini belläp, eler tutulýan ulurda özara bähbeti hyzmatdaşy ösdürmek üçin ulu mümkinçiliklerine bardygyny notladylar. Şununla baglykda iki ýurdun hem netijeli sowda ykdysady hyzmatdaşygy putulanyrmagy, dürli pudoklarda ýakyn iş öwretnaşyklaryny höwetlenilmegine gyzyklanma bildirýänlikler tasdiqlandy. Taraplar sebäp hem ählimumy ähmiýetli möhüm meseleleri boýunça pikir alşyp, Türkmenistanyň hem Katar döwletiniň ýeri halkary guramalarynyň şäherlerini köp ýyllyk hyzmatdaşygy ıgrarlydygyny notladylar. 19 noýabrda hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow minister kabinetiniň sanly video aragatnaşyk arkaly giňişeýin mejlisine geçirdi. Oňa vilayetler hem Aşgabat şäheriniň häkimleri çagyrly. Mejlise ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösdürmegiň eler tutulýan wezipelerini seredildi. Şeýle-de döwlet durmuşyna degişli käbir beýleki meseleler ara alynyp maslahatlaşyldy. Mejlise gatnaşyjylar alynyp barýan işler barada hasabat berdiler. Watanymyzyň güllä ösmegi, raýatlamyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň mundan belägem gowranylmagy bilen baglanyşykly işler hasabatlaryň esasyny düzdi. Hormatly prezidentimiň ýol başlygyna maraşalýan şäherler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadyň durnukly düşünüň üpüşni dilýänligi, hem halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasam ýokurunýanlygy belenildi. Hormatly prezidentimiň belleşýäli milli maksatnamalaryň kesýetlen işleň doly ýerine ýetirilmegi möhüm wezipedir. Ol watanymyzyň ähli ugrurdaky ösüşi bilen baglanyşyklydyr. Her bir işde sadaşyk ýokary netijeleri üpüşni diýip hormatly prezidentimiz belledi. Häzirki wagtda döwrüň talabyna laýykda işlenmegi ykdysadyýetimizi öňe güçlügi gadanmagy mümkinçilik berýär. Şu nokta nazardan biziň her bir işimiz üstünlikliň esasyny düzmeler. Ma'lum bolýary edip watanymyzyň güllä ösmegi, hem halkymyzyň awadançylygy baradaky arada giňmeçörli oňyň özgörtmeleri siýasatynyň başyny başlaýjy hormatly prezidentimiň hemişe üns merkezine durýar. Şol özgörtmelerini üstünlikli durmuşa geçirmegi netijesinde ýurdumyzda ähli ulgamlarda haýran galarjy netijeler gadandy. Hemem geljege anamly garaýar. Döwlet başlymyzy ýurdumyzyň daşary hem içeri siýasatynyň bir taraplyk, parahatçylyk söýjülük, hoşniýetli goňşulyk hem özara bähbetli hyzmatdaşlyk ýürürleri esasynda alynyp barlýanyny görkezýänini belledi. Bir taraplyk bayramdan başlanan şäherleri ýokary derejede geçirmeler sebäp milli liderimiz notady. Hormatly prezidentimiz 2021-nji ýyl halkara parahatçylyk we ananyşmak ýyly ady bilen nişanlar taýýarlamak meselesini üns çekip, ýurdumdan gadanýan üstünliklerini hem parahatçylyk dürüjlükli başlanýyşlaryny halkymyzyň baý taryhyny, medeni mirasyny gwaz etmekde nişanyň aýratyny ähmiýetini atyp, anyk görkezmeler berdi. Mejlisiň dowamyna döwlet durmuşyna degişli başga da bir näçe meseleler garaly, hem şolar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. 20 noýabrda Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly işleriniň belän serkirde başlady. Goşun generali Gurbanoğlu Berdimuhammedow döwlet howpsuzlyk kenişiniň göçme mejlisine geçirdi. Şeýle-de paýtagtymyzyň demirgalygyna bina edilen Türkmenistanyň içeri işler ministriniň Merquly Berdimuhammedow ýaşaýyş toplumynyň açylyş dabratyna gatnaşdy. Hormatly prezidentimiz hasabat bermek üçin vice-premier döwlet howpsuzlyk kenişiniň sekretary Amanow söz berdi. Ol ýurdumyzyň harby hem hukuk goraýjylaryny alyp barýan giňmeçörli işler, şol sanda harby düzümlerde hormatly prezidentimiň başlanýyjy boýunça ýaňlanýan düýpli özgörtmeleri üstünlikli durmuşa geçirmek maksady bilen amala aşyrylýan anyk işler barada hasabat berdi. Şeýle-de vice-premier döwlet howpsuzlyk kenişiniň sekretary milli liderimiň ýygylara taýýarlaty netijesinde ýurdumyzyň bir taraplarynyň 25 ýyla münasibetli Aşgabat şäheriniň çoğunly ýaşaýyş toplumyny içeri işleri idaralarynyň işgalleri üçin täze ýaşaýyş toplumynyň gurulyp ulanylmagy berilýänini habar berdi. Şeýle-de ýurdumyzyň içeri işleri idaralaryna uzak ýylyň dowamyna bir kemsel çeken tutan ýerli zähmetini, ýaşary zähmet söýürlük, watany we paýlyk ruhuny terbiýeleme ugruna bitiren aýratyn uly hyzmatlaryny, belent adam kärçiligi bilen halkymyza göreli bolup, ýurdumyzda uly awray eýbolanyny,
Berqarar döwletimiziň bagtyrlyk döwrüne ýaşaň halkymyza göpary hyzmat etmek babatda nusgalyk göreli görkezdendigini, hemem Aşgabat şäheriniň bagtyrlyk tarabynyň çoğunly ýaşaýyş toplumynaky, içeri işler ministrliginiň ýaşaýyş toplumynyň ilatynyň, hemem içeri işler idaralarynyň şahsy dümleriniň ýüz tutmalaryny, hemde içeri işler ministrliginiň towuk ganamatyny nazara alyp, Türkmenistanyň mejlisiniň karary bilen Aşgabat şäheriniň bagtyrlyk tarabynyň çoğunly ýaşaýyş toplumynaky ýurdumyzyň içeri işler ministrliginiň işgärleri üçin ýetlenen ýaşaýyş toplumyny içeri işler idaralarynyň hormatly weterany Merquly Berdimuhammedowyň adynyň daklanyny habar berdi. Vice-premier Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary ýurdumyzyň ýaraly işleriniň beren ferkerde başlandan Mehriban watanymyzyň betaraplygynyň şanly 25 ýyla münasibetli gurulyp ulanylmagy berilýän içeri işler ministrliginiň Merquly Berdimuhammedow adyny ýaşaýyş toplumyny açyp bermegini, hemem toplumyň işine ak pata bermegi, harby hukuk goraýjydararynyň ähli şahsy dümürüň adyndan çuňur hormat bilen haýyş etdi. Şeýlede ol sözüniň ahyryna ýurdumyzyň harby hukuk goraýjydararynyň öňde durýan wezipleri üstünlikli ýerine ýetirmek, Mehriban watanymyza göpary ulyk etmegiň pederlemeden galan asyrly ýörelgilerini munasip dowam etmek uruny ähli taýgarlalaryny gaýgyrmajykdyklaryny anandyrdy. Hemem milli liderimizde dördüp berýän giň mümkinçilikleri üçin tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini aýtdy. Ýurdumyzyň ýaraly işleriniň belen ferkerde başly garaşy bir tarap Türkmenistanyň parahatçylyk, hoşniyetli goňşulyk hemde giň halkara hyzmatdaşlyk syýasatyny ýygydarly amala aşyrýanyny hemde daşary ýurtlaryň bolşýaly awraly halkara gurumlar bilen netijelik hemde özara gyzyklymy bildirýän aragatnaşyklary ýoly goýmak arkaly saýlap bolan urny mundan beläge ýerjekdigini bellädi. Hormatly prezidentimiz goýulan şikayetine eýe bolan hemde ýygydarly durmuşa geçirilýän harby doktrinasynyň milli howpsuzlygyny putulandyrmagyny, halkymyzyň dürüjlükli hemem awadan durmuşyny üçinetmegiň bähligine, milli goşunyň kuwwatynyň artyrylmagyna gönükdirýäni bellädi. Hormatly prezidentimiz ähli dümleňe maddi enjamy biniýadyny mundan belägem döwri waplaşdyrmak, harby gulukçylygyň gullugy hemem ýaşaýyş üçin zerur şertleri döretmek wezipelerini wajyp ulan hatarına kesgetip, bu wagtda anyk tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň Demirgazygyna bina edilen ýaşaýyş toplumynyň açylış dawratyna geldi. Ýurdumyzyň içeri işler ministrliginiň hemem oňa düzüm bölümleriniň işgärleri üçin ýetlenen ýaşaýyş toplumyny gurulýan dawra harby hukuk goraýjydararyň ýol başlary gatnaşdylar. Hemmeleri milli liderimizi uly hurmatlyk bilen garşyladylar. Dawra gatnaşýanyň şowhuny el çarpyşmalary bilen milli liderimiz toplumyň toý bagyny kesdi. Bu ýerde gurulan öz bolşy davrada döwlet senati ýerine ýetirildi. Soňra hormatly prezidentimiz täze ýaşaýyş toplumynyň çägine girip, idare etiş binasyna tarap urdy. Oň diwaryny içeri işler gullugynyň weterany Merquly Berdimuhammedowyň barelef görnüşindäki diwar heykeli ýerleşdirildi. Bu ýaşaýyş toplumynda içeri işler ministrliginiň düzüminde köp ýyllaryň dowamyny bir kemsiz zähmet çeken Merquly Berdimuhammedowyň ady dakyldy. Soňra hormatly prezidentimiz idare binasynyň içine girdi. Oň wezipesi täze ýaşaýyş toplumyny durandyrmakdan ibaratdyr. Bu ýerde Merquly Berdimuhammedowa bagşlanan maglumatlary özüne jemleýän ýürüti otogdurdy. Şol ýerde arxiv maglumatlary, dürli resmi namalaryň, şahadatnamalaryň, şol sanda döwlet syýralar hakyndaky şahadatnamalaryň nusgalary hemem suratlar jemlenipdir. Hususan hormatly prezidentimiň haýkatynyň içeri işler idaralaryna gulluk eden ýerlerine ulanan awtologlaryny hemem mototsikletlarynyň suratlary goýulypdyr. Diwarlyklarda Merquly Berdimuhammedowyň goşgulary ýerleşdirilipdir. Aýratyn diwarlykda hormatly prezidentimiň enatasy bilen düşün maşgala arxiwinden alynan suratlar, şeýle döwlet başlygymynyň haýkatynyň jemgyçilik işi barada gurrun berýän suratlar ýerleşdirilipdir. Hormatly prezidentimiz haýkatynyň haýsy kärde bolsaňda halal zähmetiň hüzürini görüp ýaşamagyň ören uly bagda barda aýdan sargıtlaryny ýatlap, ähli ururda zähmet çekýändiň halal işlemeginiň häzirki döwrüň möhüm talabydyny, hemem durmuş ýürüsini öwrülmeligini bellädi. Hormatly prezidentimiň aýdýaly halal işleýän adamyň durmuşy hemişe bagtyrly we senýändir. Oň ýaşaýyşy, günnelik durmuşy uly waşyklara utgaşyp nesillere oňyn göreli görkezýär diýip döwlet başlygymyz aýtdy. Hemem şöhratly pederlemeden döreden halal ýürelgilerini ösdürmek, ýaşlary hutşy ýaşy desurur esasynda terbiýelenmegini üçinetmek babatda birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Hemmelen halal işläp, sagaman örmeklerini arzu etdi. Hormatly mehmanlar üçin ýetlenen kitapda ýadygarlyk ýazy galyrdy. Hormatly prezidentimiz binadan çykyp nesilleň dowamatlygynyň nişan hukmyny müdürlüğiň hursuny agaçyna halyna oturtdy. Ýurdumyň raýatlaryna gowulmaýan emnek üçin berilýän ýeňillikli karlar şäherleň hemde owulaň ýaşaýjylar üçin ähli amatlykları bolan ýaşaýyş şaýlarynyň ýetirligini şertlendirýär.
Milli dramdan noktaşaly döwletimiz hemişe harby hukuk goragy idaralaryň işgärleriniň hal ýagdaýyny we durmuş şertlerini hasam gowranyrmak, serkerdelen şahsy düzmüň netijeli gullyk etmegi, hemde olaň maşgala agdalarynyň göwnüjä ýaşamagy, hemem din jarma babata amatly şertleri döretmek barada alady der. Şunun bilen baglykda büýdüzümlerde amraşalyan özgörtmegiň netijelerini ýokarlandyrma gönükdirlen işleri ýygydarly alınıp barylýar. Betaraplyk bayramynyň öňe süretinde İçeri işler ministrliginiň serkerdeleriniň, harby gullukçylarynyň hemde işgärleriniň täze jaýlara göçüp barmagy, munyň aýdyň subutnamasy, bagtyar öýeleri döwlet başçylygy mehman söýürlük bilen garşylap halkymyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasam gowranyrmak barada ýygydarly alady diýen üçin tüý sürekdeni hoşallyk bildirdiler. Milli dramada raýatlanmadan her bir maşgalanyň münasip durmuşyny, olar üçin zerur şertleri öpüşün etmegiň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň biri bir turýanyny bellep, bu urdaky işleňi dowam etdirilejekdigini natady. Hormatly prezidentimiz öýeleriniň jaýyň içki awadançylygy, amatlygy hemde belegi baradaky pikir bilen gyzyklandy. Şeýle-de hormatly prezidentimiz öýeleriniň çağlarynyň höwet edýän hünärleri, olaň okulary hem ýetişikleri bilen içkini gyzyklandy. Çağlar özleriniň höwet edýän hünärleri barada arkada prezidentimiz uly şahatlyk bilen gurrun berdiler. Milli dramada häzirki wagtda daşary ýurt dillerini öwrenmegiň döwrüň möhüm talap bolup durýanyny beledi. Hormatly prezident öýüň awadanlaşdyrylyşy, otoglaryň ýerleşdirilisy, hemem aşgananyň şeýle beýleki otoglaryň enjamlaşdyrylyşy bilen tanışdy. Şeýle-de oňa ýokary baha berdi. Beýik kaşaň jaýlarda mehriban halkymyň däp ýetirlerini ruhuny bayramçylyk maşgala çärelerini guramak, mehmanlary kabul etmek, toýlary hemem sadakalary, beýleki dawarlary geçirmek üçin ähli şertleri gödeňde tutuldy. Kotejden guruluşyny ýerli çymalan önürleni ýokary hili guruluşyk serişleri ulanyldy. Hormatly prezident we täze jaýa göçüp barany maşgala toý sowatlaryna oşuryp, hemem olary täze öýde awadançylyk hemem bagtyarlyk arzu etdi. Ýurdumyzyň durmuş ykdysady siýasatynyň hemem halkara ähmiýetli, ýeri tasamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegi, halk hujuluk toplumynyň senagatlaşdyrmagy, giňmeçörli şäher guruluşyk maksatnamasyna ägurt uly serişleriň gönükdirilmegine mümkinçilik berýär. Täze binagärlik toplumlary tutuş idaralary uruny amatly ýaşaýyş şaýdary emele gelene giň köçeler bilen üstü getirilýän Aşgabatyň şäher guruluşyk maksatnamasy paýtagtymyň sadaşykly ösüş ýoluny düşünýäni äşgär edýär. Şäherimiz öz çäklerini ýygydarly giňeldip, gözellik derejesinde hemem awadanlaşdyryş işleri bilen haýran galýar. Soňky ýyllarda hormatly prezidentimiň başlanýy etatyna ýurdumyň harby hukuk goragy idaralarynyň şahsy düzümleri, esasy gulluklar bilen bir hatarda ady günümlerini taýýarlamak, gökünleri ösürüp yetiştirmek işlerini utgoşuklu alıp barýarlar. Muň özi ýaşaň halal zähmet bilen meşgul bolmaklaryny, olaň hünär eýeleri bolmaklaryny şertlendirýär. Bugünkü şanly waka münasibetli bu ýerde gök bakça we meýwe önümleriniň, mallarçylyk we guşçuluk toplumlaryna degişli önümleriniň sergisi ýaýbanlanarly. Milli dramada ýol uruny harby hemde hukuk goragy idaralaryň kömekçi hojuluklaryny ösürüp yetişdirilýän ady günümleriniň şeýle-de gök bakça meýwe önümleriniň sergisi bilen tanışdy. Hormatly prezidentimiz sergi bilen tanışygyny harby gullukçylaryň hemem hukuk goragy idaralaryň işgärleriniň taýýarlaýan maletleriniň dürli görnüşleri, guşetleri hemem ýumurtgalar, şeýle-de olaň bir näçe görnüşleri görkezlen bölümden başlady. Bu ýerde harby hukuk goragy idaralaryň hojuluk müdürlükläriniň mallarçylyk we guşçuluk toplumlaryny ösürüp yetişdirilýän mallar, guşlar, olardan taýýarlanýan önümleriň dürli görnüşleri, gaýtadan işlenen ady harytlary, şoklat önümleri görkezildi. Muň özi ýurdumyň harby hukuk goragy idaralarynyň önüm bolşuryny öğretmek, şahsy düzümleri tere, meýwe, gök hemem et önümleri bilen dogry üçinetmek boýunça öňde durýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilýäniniň aýdyň subutnamasy. Kömekçi hojuluklary ýöretmek ýaş eskerleriň zähmet terbiýesine uly ähmiýeti eýdir. Hormatly prezidentimiz harby gulluk bilen birlikde ýaş harby gullukçylaryň dürli hünär eýeleri bolmaklary, ekrançylyk we mallarçylyk önümlerini öňürmekler bilen baglanyşykly meseleleň ähmiýetlidigini aýratyn belleýär. Bu işleň ýaşlaryň halal zähmet bilen meşgul bolmaklaryny, olaň topragyň söýgüsiniň artmagyna möhüm orny eýleýänligi gurrunsyz hakykatdyr. Muň özi ýaşlaryň harby gulluk döwri tamamlanandan soň hünärleri saýlap almagyna ýardym eder. Dürdilen kömekçi hojuluklaryň ýurdumyň harby hukuk goragy idaralarynyň şahsy düzümlerini tere owy hojuluk önümleri bilen üçin edýänini aýratyn bellemeli. Bu ýerde görkezilen önümden hataryny hyýaryň, pomidoryň, keremiň, käşiriň, kädiň bir näçe görnüşleriň bardygy,
Köp görnüşli ýerimişlen goýlanyň şeride häzirki döwürde harby hukuk gurujydaralyň kömekçi hojalyklarynyň ýyla çykanylaryny ösürip ýetirýän ter göýgönümden bolmagy aýratyn goýunçy ýagdaýdar. Muň özi günnün güni milli dermeden taşyryny laýyky harby hukuk gurujydaralyň işgärleriniň şahsy düzümleriniň ýylyň islenik pasynda ter göýük we miýwe önümleri bilen üpçünedilýän şerelikde ýurdumyzda adyk bolçulugynyň döredilmegine munasip goşantygynyň aýdyň subutnamasy. Şol wagtyň özünde bu işleň harby gulluk bilen utgaşdyrylmagynyň ýaşlaň halal zähmet uğruna terbiýelenmegine aýratyn ähmiýetlidir. Şunun bilen baglykda bu ýürelgleri üstünlikli dowam etdirilmelidir diýip hormatly prezident bellädi. Hemen bu wagtda degişli ýolbaşçylary anyk taşyklar berdi. Şeride sergilin çäklerini subtropik önümler hazaplanylýan naryň, hurmaň, hozyň bir näçe görnüşleri, pisseler görkezildi. Şeride bu ýerde kömekçi hojalyklary taýýarlanýan, araballary, miýwe önümlerden taýýarlanýan müreppeleň köp görnüşleri, göze gelýän gapyrypdyr. Bu ýerde hormatly prezident bu ýurdumyzyň harby hukuk gurujydarasyna mäş, noýwa we nohut ýaly däneli ekinleri ösürip ýetişdirmek barada olaly bilen tawşyryklaryny ýerine ýetirmek maksady bilen ösürilip ýetişdirilen dänelik ekinleriniň bir näçe görnüşleri görkezildi. Harby hukuk gurujydaralyň şahsy düzümleriniň milli dermeden tawşyrylan ruhanyp mäş, noýwa, nohut hemem tuý ýaly dänelik ekinleri ösürip ýetişdirmek ugruna zerur işiň alnyp barylýanyny barada hasabat berildi. Hormatly prezident bu seride görkezilýän önümleri synlap harby hukuk gurujydaralyň burada alyp barýan işlerini umumany kanagatlanma bildirdi. Milli dermede bu işleri mundan berägem netijeli dowam etmek, hemem ösürilip ýetişdirilýän önümleriň görnüşlerini şeride mukdaryny artyrmak bilen baglanyşykly meselelerini ýetirdirli, gözegçilikde saklanymalygyny taşyrdy. Şeride hormatly prezidentiň belleşýäri sitrus önümlerini ösürip ýetişdirmek boýunça öňde durýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirmegine üns çekdi. Hepden mühim wakatlary hormatly prezident bilen ýurt bähbeti işleriniň ruwaşlanýanyny, watanymyzyň ähli wagtlarda ýokary diýip günlerde ösýänyny äşkär etdi. Ýurdumyzyň ähli ugurlardaky üstünlikleri hormatly prezidentimizin ýurt bähbetine gönüktirilen özgertmeleri dünýä ähmiýetli işleri bilen berk baglanyşyklydyr. Dürli ugurlary bagyşlap geçirilýän maslahatlarda, däwrel şäherlerde watanymyzyň ösüşleri, Türkmenistanyň dünýä jemgyýetçiligindäki orny, baky betarapligymyzyň 25 ýyllygy, hormatly prezidentimizin raýatlyň bagtyarlygyny nazarlayan işleri giňden beýan edilýär. Ahir vilayet ýürüýte sanat mektebine geçirilen Wagny Tihat şäheresi ýokary ruhyny etkileýändi. Türkmenistanyň mejlisi, jemgyýetçilik guramalary, degişli ministrlikler tarapyndan geçirilen maslahatda çykyş edenler ýurdumyzda durmuş ykdysady hem medeni taýdan ösürmekde ýaşlaryň goşýan uly goşantlary, döwlet başçylygynyn amala aşyrýan sahawatly işleriniň olaň durmuş ýaşaýyşyna, ruhy galkynyşyna edýän uly täsiri dogrusynda goňç bilen gurrun etdiler. Senagatçylar we Telekeçer birleşiginiň Balkan vilayet bölüminiň hemem Senagatçylar we Telekeçer partiýasynyň vilayet komisiýasynyň şeride vilayet ýaşagyrmasynyň guramagyna geçirilen Wagny Tihat şäheresi täsirli bilen tapawutlandy. Türkmenbaş şäher prokuraturasynyň ýaşagyrmasynyň şäher geňeşiniň hemem Demokratik partiýanyň Türkmenbaş şäher komisiýasynyň guramagyna geçirilen Wagny Tihat şäheresine işin häsiýet mahsus boldy. Daşoğlu vilayetynyň Türkmenbaşy aktiv taraplaryna Zenanlar birleşiginiň vilayet etrap bölümleriniň hemem beýleki jemgyýetçilik guramalarynyň birlikde guramaklaryna maslahat geçirildi. Olarda Zenan maşgalanyň durmuşdaky ornunyň her bir pursat dogrusynda giňişlerini gurrun edildi. Şeýle maslahatlaryň ýene biri Daşoğlu vilayet gaýdatynyň hemem Demokratik partiýanyň vilayet şäher komisiýetleriniň birlikde guramaklaryna geçirildi. Bu ýerde çykyş edenler hoşniýetligiň, dostlugyň, parahatçylygyň, agdybirligiň gülläp üçin kepil bolan ýurdumyzyň beýtaraply hukuk derejesiniň ähmiýetini öwran nygtap bellediler. Ýaşar guramasynyň Lewap vilayet hemem Türkmenawa şäher geňeşleriniň Seýitnazar Seýdadynaky Türkmen döwlet mugallimçilik instituty bilen birlikde guramaklaryna dawraly maslahat geçirildi. Ýaşlara ynam geljege ynam diýen at bilen geçirilen maslahatyň dowamynda arkada prezident bilen başda durmagyna watanymyzyň geljegi bolan ýaş neseler hakynda edilýän aradylar. Jemgyýetimizde ýaşlaryň tutýan orny barada edilen çykyşlar bagtyarda manamydy. Ýaşlyk dünýäsini wasp edýän aýdymlar talip ýaşarda uly täsirler galyrdy. Türkmenabad Agri-Senat Orta Hünäri Hukuk Mektebining kärdeşler arkadaşlyklarynyň Lewap vilayet geňeşiniň birlikde guramaklaryny Türkmenistanyň baky taraplarynyň 25 ýyla münasibetli bir karar baky tarap ýurdumyzyň Agri-Senat toplumy ösüşlüň täze belentiklerine tarap diýilen at bilen maslahat geçirildi. Mariýanyň Lukmançylyk Orta Hukuk Mektebi bilen Daşoğlu vilayetinäki Gurban Sultan ijadynyňky Lukmançylyk Orta Hukuk Mektebining arasynda teleköpri arkaly geçirilen okuw sapagy ören täsirli boldy.
Fenagatçylar we Telekeçler Partiýasynyň Margulayt komissiyanyň uramyny wagyn etiga çäret geçirli. Çykyş edenler hormatly prezident bilen hususy ulgamy ösürmekde alyp barýan belent maqsatly işleri, telekeçilik başlanýyşlarynyň ösürilmegi, önümçilik budugyny telekeçiliň tutýan orny barada durup geçdiler. Telekeçiliň erkin ösmegi barada döredýän giň mümkinçilikler üçin mehriban arkadamyda alkyş sözler aýdyldy. Hormatly prezidentimizin tebigatymyzy gorap saklamak, oň baýlyklaryny erejeli peýdalanmak barada öňde goýýan wezipelerini durmuşa geçirmekde Mary welaýatynyň daşky gurşaw goramak müdürliginiň işgärlerim birnäçe işler durmuşa geçirýärler. Olar şu günler gözel tebigatymyzyň täsin gözelligini we daşky gurşawyny gorap saklamak işlerine aýry tünüs berýärler. Şoň bilen birlikde gözel tebigatymyzy goramak işleri Batkyz döwlet tebigat gorahanasyna da talaba laýyk alınıp berilýär. Güneşli diyarımızın tebigaty ösümlik we haýwanat dünýäsine baý bolmak bilen ýylyň ähli paslaryna öz bolşly gözelligi beslenýär. Garawum tehratyny ösýän dirli görnüşli ösümlikleri goramak, olary aýygly saklamak, derýalyň we köllüň suwunyň ekologiýa taýdan arasy bolmagyny öpçün etmek, suwda ýaşaýan jany jandarlary, guşlary we balyklary gorap saklamak, Mary welaýat daşky gurşawy goramak müdürliginiň işgärleriniň baş wezipeleri bolup durýar. Bu gurda müdürligiň döwlet gözegçileriniň taýýarlaty bilen birnäçe işler alınıp barilýar. Olaň ekologiýany daşky gurşawy, tebigatyň ösümlik we haýwanat dünýäsini gorap saklamak barada geçirgen ýygyderli işleri oňy netijeler berýär. Ýurdumyzyň derýalaryna, oňukly ýerli köýlerine ýüzüp ýören hemde asuda asmanymyza erkany uçup ýören dirli görnüşli guşlary synlanyňda da tebigat gözelliginiň aýratynyna göz ýetirgen. O dönlüğü gözelligi bilen görenleri hayran edýän tebigat geňişligine, guşlaryň ýüzlerçe görünüşleri ýaşaýar. Olaň birnäçe seýrek duş gelýän guşlardyr. Uzaklardan ülkemize uçup gelip, biziň tebigatymyz bilen uýgunlaşan guşlaryň beýlek guşlar bilen birlikde hasaba alınıp, olaň goraglygy üçin edilýär. Derýalardyr köýlerde erkin ýaşaýan guşlaryň sanynyň artmagy barada uly işler alınıp barilýar. Tebigat gözegçileriniň çekýän ihlasly zähmetleri netijesinde Türkmenistan beýtaraplaryň mekany ýerinde de tebigat gözelliklerini gorap saklamakda, tebigat baýlyklaryny rejeli peýdalanmakda birnäçe işler amala aşyrylýar. Ýurdumyzda ekologiýany daşky gurşawy goramagy, aýygly saklamagy degişli halkara hukuk kadalaryna laýyk gelýän kanunlaryň kabul edilmegi bolsa, müdürligiň işgärleriniň işlerini talaba laýyk ýola goýmagy uly ýardam berýär. Welaýatyň çägine öz bolşylygy bilen tapawutlanýan ýerleň birim Türkmenistanyň Owu Hojalyk we Daşky gurşawy goramak ministrliginiň Daşky gurşawy goramak gullugynyň Batkyz döwlet tebigat gorahanasy. Bu gorahanada arkada prezidentimiň ekologiýany we tebigaty goramak, onuň täsin ösümlik we haýwanat dünýäsine baýlaşdyrmak barada öňde goýan wezipelerinden ugralanyp, giňerimli işler ýola goýulýar. Batkyz döwlet tebigat gorahanasy watanymyzyň günerti bölegine Mary welaýatynyň Serhydawat hemde Akyl welaýatynyň Sarag setrawynyň çäklerine gerleşýär. Batkyz döwlet gorahanasy ýurdumyzyň esasy gorahanalarynyň biri bolmak bilen haýwanat dünýäsiniň baýlygyny, ajaýyp ösümlik dünýäsini, aýratyny gulanlaryň ýeketäk saklanyp galan topragyny, iňiri seýrek pesi tokylaryny gorap saklamakda, geljeki nesillere miras galyrmakda hyzmaty uludyr. Gorahanaň umum tutýan meýdany 140.430 hektar bolup, onuň garamagyna 3 tane çäkli gorahana hyzmat edýär. Olar Çemenawat, Pulhatyn we Gyzyljar diýilip adlanyrylýar. Batkyz döwlet tebigat gorahanasynda hiç ýerde duş gelmeýän seýrek gymmatly haýwanlar, ösümlikler goralyp saklanylýar. Gorahanyň çägine ýerleşen ýer oýlandy çökötligi, dünýäň hiç ýerine duş gelmeýän aýratynygydyr. Bu ýerde zähmet çekýän gorahany işgärleriniň taýýarlaty bilen tebigat geňişligine gedýän keýikler, daw goşlary, gulanlar we beýleki birnäçe haýwanlar, guşlar gece gündüziň dowamyna goralýar, asudalygy öpçün edilýär. Gorahanyň çägine ösümlikleň 1057 görnüşi, haýwanlardan ýerde tuğda ýaşaýanlaryň 2 görnüşi, süýrenjileň 40 görnüşi, guşlaryň 255 görnüşi, süýdemdirjileň 42 görnüşi ýaşaýar. Bu ýerde oňurgysyz haýwanlaryň 1326 görnüşi anyklanandyr. Batkyzyň ösümlikleriniň 14 görnüşi, haýwanlarynyň 53 görnüşi Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna girdilendir. Bu gorahana seýrek pese tokylygy, çöllük sehralygy, ýerüstü akymy bolmadyk akymsyz çökötlükler bilen beýlek gorahanalardan tapawutlanýar.
Onun uzaklary uzap gidýän pisse tokoýlugy, günbatar çägine yerleşýän dağlyk mekanlar, tebigaty öz bolşy görk bergen pisse agaçlarynyň 300, 500, 700 ýyla barabar ösüp oturmaklarym has täsirliler. Batky sehralygy özüniň gözelligi täsirliligi bilen tapawutlanýar. Bu gorokhanada gorok bölümi, alma bölüm, hojalyk bölümi, mehanizasiya bölümi we kömekçi hojalyk bolup, ol ýerde öz işine usat hunarmenden bir näçe täkme çekýär. Gorokhanyň haýwanat we ösümlik dünýäsine has etgin öwrenmekde almy işler alınıp barylýar. Häzirki wagtda bu gorokhanyň çägine amala aşyrylýan işlerden ruhlanan gorokhanyň agdyr işgärleri arkada prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Häzirki günlerde geçirilýän sport bäsliçikleri gyzykly häsiýeti bilen tapawutlanýar. Ýarşlaryň her birine üstünlügi bolan anam aýdyň doýulýar. Tejribe toplamak, kämilleşmek häzirki günlerde geçirilýän sport bäsliçikleriniň esasy maksady bolup durýar. Gyzykly ýarşlar ökdeleriň öňe taýlanmagyna mümkinçilik berýär. Türkmenistanyň hemişilik bir taraplarının şaly 25 ýyllyk bayramçylygy münasibetli Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar siýasaty baş müdirliginiň geçiren ýarşlary kämilleşmek babatda ähmiýetli boldy. Ahali vilayatyna ýaýwanlandyrylan sport bäsleşiklerine maksady okurluk aýdyň doýuldy. Ýeňşe bolan Anam Balkan vilayatynaky ýarşlary öz bolşy bedeg berdi. Daşoy vilayatynaky sport bäsleşiklerini ökdeler öňe taýlandylar. Liverpool sport we ýaşlar siýasaty baş müdirliginiň guramagyna geçirilen ýoldaşlyk duşugy üren netijeli boldy. Marwulat Gümürkanasynyň guramagyna geçirilen sport ýarşlary üstünliklere betlendi. Yurdumyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň meýilnamasyna laýyklykda ýygyderli geçirilen sport bäsleşikleri türgelleriň tejribe toplamagyna uly mümkinçilikleri döredýär. Hormatly dinleýijiler, häzir bolsa gepleşigimizde hepdeň dowamyna garaşylýan howa barada, ýurdumyzyň hidrometeorologiýa baradaky gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam elik edýärler. Hormatly dinleýijiler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasyň akrap dogry noýabr aýynyň 22-sine tamamlanýar we noýabr aýynyň 23-inden garaş dogry başlanýar. Mehriban adamlar, gelingen bolsa noýabr aýynyň 23-inden noýabr aýynyň 29-na çenli hepdeň dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolalım. Yani gelecek hepdeniň başynda we ikinji ýarymynda ýurdumyň çägine gün batardan çyýly howa akymynyň aralaşmagy netijesinde diýarymyň ähli welaýatlaryny we Aşgabat şäherini gara açykly ýagşyň ýagmagyny, şeýle-de howanyň gecelik temperaturalarynyň hepdeniň başynda azkem ýokarlanyp, hepdeniň ikinji ýarymyny azkem petermegine garaşylýar. Has takygy. Ýurdumyň Balkan welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň başynda we ikinji ýarymynda gara açykly ýagşy ýagar. Günogordan Demirad günatary ornuny ködýän tiýlik sekundda 8-13-den 12-17 metre etýän şemalyň ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 3 gradus soğukdan 4-9 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 12-17 gradus, welaýatyň kenary etraplaryna 7-12 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahali welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň başynda we ikinji ýarymynda gara açykly ýagşy ýagar. Günogordan Demirad günatary ornuny ködýän tiýlik sekundda 7-12-den 11-16 metre etýän şemalyň ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 1-6 gradus soğukdan 6 gradus etýän maýyl, gündüzlerine 2-7 gradusdan 16 gradus etýän maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Mar welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň ikinji ýarymynda azkem ýagşy ýagar. Günogordan Demirad günatary ornuny ködýän tiýlik sekundda 6-17-den 10-15 metre etýän şemalyň ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 3-8 gradus soğukdan 6 gradus etýän maýyl, gündüzlerine 0-5 gradusdan 16 gradus etýän maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Zäp welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň ikinji ýarymynda azkem gara açykly ýagşy ýagar. Günogordan Demirad günatary ornuny ködýän tiýlik sekundda 6-17-den 11-16 metre etýän şemalyň ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 7-12 gradus aýazdan 5 gradus etýän maýyl, gündüzlerine 0-5 gradusdan 17 gradus etýän maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Daşoğat welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň başynda we ikinji ýarymynda gara açykly ýagşy ýagar. Günogordan Demirad günatary ornuny ködýän tiýlik sekundda 5-10-dan 10-15 metre etýän şemalyň ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 7-12 gradus aýazdan 3 gradus etýän maýyl, gündüzlerine 3 gradus soğukdan 3-8 gradus aralygyna maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň başynda we ikinji ýarymynda azkem gara açykly ýagşy ýagar. Günogordan Demirad günogary ornuny ködýän tiýlik sekundda 8-10-dan
10-13 metr etýän şamal ösmügini hemde hawaň temperaturasynyň gejelerini 2-4 gradus soğukdan 4 gradus çen mayıl, gündüzleri 5-7 gradusdan 10 gradus çen mayıl olmana garaşylýar. Ededileşler ýurdumdan çana ýawraýynyň 20-çyny magnet gaýdysasynyň goşak ýerde saklanmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, sen noýawraýynyň 20-çynyň noýawraýynyň 29-na çenni kepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan hawa maglumaty bilen tanış boluňuz. Ededi watandaşlar, häzirki wagtda hawanyň düzümini tolan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 7 göterim artmagy bilen baglanyşykly hawa şartlarynyň adam bedenine ýetirýän oňaýsız täsirleriniň öňüni almak üçin agyz borun örtüklerini ulanmagy, şeýle hem bu pasalyň dowam edýän günlerini hawanyň derejesiniň ütgeýänligini nazara alyp, pasala wara geyinmegi maslahat berýär. Mähriban ýylaşlar, bu da günleri berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasalyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşlüň özününde bolsa halkyň bekýidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.